Bismillahirrahmanirrahim. We ýesteftuneke fin-nisa. Adam her wagt imany kämil bolsa, Hudaý Tagalanyň yşky we muhabbeti ýüregine jaýlaşsa, Allanyň buýruklary nämekam, gaýtaran zatlary nämekam, şoň yzyna düşýär. Sahabe-i kiram razyýallahu anhum ejmain 13 ýyl Mekgede Peýgamberimiz zol şolaň ýüregine iman guýmaga durdy. Allaň yşkyny we muhabbetini guýmaga durdy. Medinä baranlaryndan soňram, Ýa Resulallah, Hudaý bu moratda näme diýýär? Ýa Resulallah, şu işi etjek bolsam aýa dogrumy, dogry dämi? Ýa Resulallah, şerigat şu moratda näme diýýär? Aýa halalmy, harammy, ejazam barmy, ýokmy? Allah şuny halaýarmy, halamaýarmy? Çyn imany hakykyny aldylar, Allahyň yşkyna we muhabbetine kamyl girdiler, girdiler. Ýes'elûneke anil hamri. Ýes'elûneke anil ehille. Ýes'elûneke anil mahid. Zol suallar köpeldi indi. Ýa Resulullah haýz moratda sualym bar, Ýa Resulullah arak moratda sualym bar, Ýa Resulullah aý moratda sualym bar. Sualatlar köpelmäge durdy. Sualat köpelse nämäň alamaty? Adamyň imanynyň güýjürgediginiň alamaty. Indi imanyň heýwere güýjürgäpdir, ke gadam be gadam etjek bolýan işiňde şerigat näme diýýänka? Hudaý näme diýýänka şu moratda? Aýa dine yslamda ejazam barmy şu işi etmäge ýa ýokmy? Basym sual etmäge durýar. We ýesteftuneke fin nisa Hudaý zenanalar moratda näme fetwa berýär diýipde, gelip Hudaýdan, şerigatdan soraglar köpelmäge durupdyr sahabe-i kiram razyýallahu anhum ejmain. Bes bir adamyň sualy köpelse imanynyň alamaty. Elbetde bir bija sual edip Ýöne bir tarapyň ylmyny azmaýyş etjek bolup, ýöne bir kep gürrüň yzynda gezmek däl-ha, çyn hakykaty biljek bolup-da, şerigat şu moratda näme diýip sorag edýär, Elhamdülillah, her zamanda we has-da şu zamanda-da şo jüre musulman doganlarymyz ki telefon arkasy bilen ýa hüjrelere baryp, ahun-nädelere sataşyp, etjek bolýan muamelesinde, etjek bolýan izdiwajynda, saljak bolýan jaýynda, tamam muamelatynda şeýtsem näme, beýtsem näme, şerigat näme diýýär diýip-de habarlaşyp otyrlar, çyn imanlarynyň alamatydyr musulman doganlar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.